Ahliňize salam dostlar. Biraz ağrı kesmeden soň Dünya Futbol kanaly yeni sizin bilen bölüm başlamadan her birinizin täze bilen tüy sürekden gutlaýas, düşünli, ırsgally, bereketli ýyl bolsun. Onu näme? Elleri kork galdyryp like basýas, agza bolmadyňyz bar bolsa agza bolup futbol dünýasynda bambeski täzeliklerden habarly bolmak üçin. Futbol täzeliklerinin 10-njy bölümine bolsa başlaýas. Şu aralykda futbol dünýasynda bolup geçenleri gysga aýdyp geçen, Lionel Messi altın topuň eýesi boldy. Çempionlar Ligasynda 1-8 finalda beje çekişlik bolup toparlar öz arasynda kim oýnaýanlygy hem belli boldy. Globe Soccer Awards bayragynyň esasy ýylyň oýunçysy bolsa Mbappé diýip yglan edildi. Agüero bolsa saglygy sebäpli futbolu terk etdi. Endi bolsa soň habarlar bilen dowam edýär. Andrea Pirlo Portugaliýanyň Benfica toparynyň baş tälimçisi bolup bilir. Bu barada Cancho Mercato diýen çeşme habar berýär. Barcelona'nın prezidenti Laporta Norvegiýaly Haalandy öz toparyny getirmek isleýär. Mino Raiola bolsa oýunçyň Barcelona geçmek üçin şoňsynda ýa işläp başlady. Oýunçyň ondan başga da Manchester City'ye geçmek barada gep gurunlar köpelip başlady. Ýöne oýunçyň özü bolsa Ispaniýa çempionatynda öz karýerasyny dowam etmäge isleg bildirýänligini beýan etdi. Vlahovic Ýewropaň bir näçe toparlary göz goýdy. Olaryň arasynda Arsenal, Manchester United, Tottenham. Toparlaryň arasynda bolsa Arsenal oýunçyny gönümel öz toparyny görmek isleýänligini aýtdy. Ýöne oýunçyň agenti Vlahovic üçin Arsenal pes gelýär. Arsenalyň kemçilikleri ýetik diýip habar berýär. Barcelona Dembéleni eger täze şertname öz arasynda baglanşmasalar gyşky transferde oýunçyny satar. Bu barada Diario Sport çeşmesi habar berýär. Eýranly türkmenimiz Serdar Azmoňy Lyon topary öz toparyny geçirmek üçin elinden geleni edýär. Fransiýaly topar ofisial ýagdaýda Zenit'i transfer hödürledi. Zenit topar öz gezeginde entäk bu teklibe jogap berýär. Endi bolsa täze ýylyň öňgände Ýewropanyň iň güýçli çempionatlarynda haýsy toparyň näçinji ýerde barýanyny görüliň. Angliýanyň çempionaty ekranlaryňyzda. Bundesligada bolsa hemişekäl Bavaria 1-nji ýerde, 2-nji Borussia, 3-nji ýerde bolsa Freiburg. La Ligada Real Madrid öňde barýar. Liga 1, Paris Saint-Germain 1-nji ýerde. Ve Serie A'da bolsa Inter 1-nji ýerde. Dowam edýär. Jose Mourinho Romany terk etmek mümkin. Eger terk etse Nigeriýa milli ýygyndysynyň baş tälimçisi bolup biler. Bellik, Roma toparda bolsa Mourinho'ň baş tälimçiliginde gerekli netijeler gazanyp bilenok. Mourinho'ň karýerasy aşağı düşüp barýar. Gelecekde görürse näme bolar, näme goýar. Russiya döwletinde 2022-nji ýylyň 1-nji iýunundan faňyt futboluň muştagynyň pasporty bolar. Eger bir stadiona gelen jankuýaryň hasaby alynan faňyt pasporty bolmasa, jankuýar stadiona goýberilmez. Täze kanunyň düzgüne girmegine bolsa Russiýanyň döwlet başçysy Vladimir Putin gol çekdi. Guardiola Kane'i toparyny getirmekden elini üzünok. Geçen transferde Guardiola Manchester City'ye Kane'i getirecek bolanda Tottenham'ın prezidenti karşı çıktı. Endi bolsa prezident puşman edýär. Sebäbi Kane ýarym mösümde 2 sanjyk gol topardary atdy. Bu ýagdaýa bolsa Tottenham'ın baş tälimçisi Conte'ye da ýakyn. Ýöne Guardiola üçin şu wagt oýunçy nähili pes oýun görkezse de Angliýa milli ýygyndysynyň hüjümçisini Manchester City'ye gelse gol taraply netije boljakdygyny aýtdy. Luis Suarez'in geleceği ulu şüphede. Son habarlar boyunca Suarez Atletico Madrid'in baş tälimçisi Diego Simeone bilen düşünşmezlik boldy. Şol sebäpden Suarez indiki mösümde Atletico Madrid'de bolmaýmasa. Köp çeşmeden aýtmagyna görä, Suarez Amerikaga gidip futbol karýerasyny şu taýda tamamlanjak diýilýär. Ýöne ýene-de Barcelona'da bolmagy mümkin diýen habarlar hem bar. Ýöne Barcelona'nın kriz ýagdaýy bilen Suarez'in soraýan aýlygyny berip bilmez. Eger oýunçy 2 esse az aýlyk haqqy bilen çykyş etmäge taýýar bolsa, onda Uruguaylyk hüjümçini Barcelona'da görmek bolar. Endi bolsa täze ýylda 2022-nji ýylyň ýanwarynda boljak esasy oýunlaryň sanawyny aýdyp geçeýin. Serie A'da ýanwar aýynyň 7-si Juventus bilen Napoli oýnar. Men pikirimçe Napoli utar ýa-da deňlikde oýun gotarar. Ondan başga da Milan bilen Roma bar, oňa da göz salsak bolýar. Ol oýun bolsa ýanwar aýynyň 6-synda oýnalar.
Liga 1'de esas oyunlaryň biri aýyň 10'unda boljak Lyon bilen PSG oyundur. Bärde iki toparam güýçli diýip hasap alsak bolýa, Lyon hem birje goldan, PSG hem birje goldan, ýagny o bizabut alsa bolar. La Ligada bolsa Atletico Madrid bilen Rayo Vallecano yanvar aýynyň ikisinde boljak oyundur. Ondan başga da Barcelona jankörleri üçin Mallorca bilen oýnanjak oyunny izarlap bilirsiňiz. APL-da Angliýa çempionatynda bet bambiş oyunlaryň biri Chelsea bilen Liverpool. Bu oyunda Liverpool utarmaka diýen. Sebäbi soňky wagt Chelsea'niň oyuny aşağı düşüp barýa. Bir näçe şikestler we bir näçe meseleleriň esasynda çempionaty 3-nji ýerde Chelsea barýa. Dostlar, bize ýan futbol täzelerikleriň 10-njy bölüminiň ahyryna ýetip gelýär. Halan bolsaňyz like, agza bolmanyňyz bar bolsa, ýene bir ýere gaýtjan agza bolup izarlap bilersiňiz. Ýene bir ýere täze ýylyňyzy tüýsürükden gutlaýas, janyňyz sag bolsun, görjeňiz diňe gowluk bolsun. Onda näme? Indiki bölümlerde görüşýänçek, hoş, sag olun.